Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız şeyle soraptır. Özünün maşgalası bilen işlemek isleyenligini, belli işlerde maşgalasını işletmek isleyenligini ve başka yurda gitmek isleyenligini aydıptır. Ve sonra onun sonuna şunu deyiptir. Sonra onun cem hükmünde dinimizde ayalın işleme haram mı deyip soraptır. Bu sorunun cevabı musulman doğanlar İslam'a göre zenen maşgalan işlemegine, kazanç etmegine ruhsat beriliye. Emma şertleri var. Eğer şol şertler yerine getirilse işleme halal, emma İslam'ın koyun şertlerini yerine getirmese haram oluyor. Yani neymiş o şertler? Birinci şerti musulman doğanlar hicaplı, cilbaplı bolmağı. İslam dinimiz zenan maşgala boydun başına örtünmeyi farz ediptir. Kesekine mahramların önüne saçının yekece tarini açmağına ruhsat verilmeye. Ve elhamdülillah Atava ve Türkmenler İslam'ı kabul edenden barik şu meselede qaim durupturlar, berk durupturlar. Namus meselesinde, hicap meselesinde, örtünmek meselesinde. Ta ki komünizm, ateizm bizim yurdumuza hakim bolyan dövrüne çenni, basıp alan dövrüne çenni Türkmenler berk duruptur. Hatta 50. 60. yılların ahirine çenni has bekirak duranlıklarını biz näme kitaplardan bilýäs. Türkmen ýalyktanypdyr denani. Üstesinden kıyınçlanıptır, üstesinden yaşmakla yüzünü yapıptır. Hatta näme käbir gelinler ki özümüz şayat bolduk. Gaýnatasından değil, gaýnyndan hem ýaşynyp gezýär. Gaýnynesinden hem ýaşynyp gezýärdi. Häzirem belki bar azam bolsa. Üstünden käbir näme denanlarymız projek atylýar. Bu döwürde ýitip ýok bolup barýar. Özüm şayat boldum. Bir denan maşgala bady ýaşy ulu yaşta 70'i geçen sonra da ta ölýänçe başından projegini ayırmadı. Şol bizim asıl o Türkmenlerimiz var ana şolardan. Demek bizim ata ve musulman doğanlar şu mesele berk durupdur, gaim durupdur. Allah ve Resulünün buyruğuna eğer ata ve alamız näme zenanlarını şu görünüşde giyindiripdirler. Zenanlarımız şu görünüşde giyinipdir. Yani bize bir yat zat del bul. Ama bu döwürde biz gowşadyk. Erkeklerimiz gowşady, erkek gowşasa ayal gowşaya, ayal gowşasa ýene çağa terbiýesi gowşaya şeýle bir-birine zincirlama. O demek musulman bolanlar näme? Birinji şert hicaply, jilbaply bolmaly. Okuwda, işte, nirde bolsa bolsun, gyýyz gelin tapawdy ýok, ýaşuly ýaş kişi tapawdy ýok. Öýüniň daşyna çykdymy, nä mahramyň öňünde zenan maşgala doly, hicaply, jilbaply görnüşde bolmaly. Men plana okuwa girjek, ýa-da işe girjek, ýöne hicaply okuwa işe alan oklar. Ýaşmaklygy ýaşly işe alan oklar diýip hijabyny çykarmaklygy haramdyr musulman doganlar. Allah we Resulüni gowwarýan, kalbyna iman orlaşan, öz däwine desturuna bagly bolan hiç bir musulman zenan iş okuw birdat diýip bahanadan hijabyny jilbabyny çykarmaly däl. Hatta dünýäni berselerim ola iş eken, dünýäni berselerim şu dünýäň altyny puluny öňüne dökselerim hijabyny çykarmaly däl. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Ahzab surasynda 59-njy ayetinde aýdýar: Ya eyyuhan nebiyyu kul li ezwajika ve banatika ve nisa'il mu'minina yudnina aleyhinne min jalabibihinne. Ey peygamber diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala yüzlenip aýdýar. Ayallarına, gyýyzlaryna, mu'minlerin, musulmanlaryň ayallarına aýt diye. Iň pek zenanlar peygamberiň ayallary, ondan soň onuň gyýyzlary. Ondan soň şu döwürde şu ayet inen wagtynda mu'mine ayallar kimdi? Sahabalaryň ayallary, ýani sahaba zenanlardy. Birinci nesil musulmanlar in kalplar in pek
arassa İslami gösgönü musulmançylyk gösgönü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öz ağzından eşitip öwrenen insanlar. Allah Teala şolara näme buyurupdyr musulman doganlar? Şolara we ondan sonraki geljek iman eden zananlara. Ey Peygamber, ayallarına, kıyılarına, mümin musulmanların ayallarına ait taşarik çıkanlarına yudnina aleyhinne min celabibihinne. Taşarik çıkanlarına üstki egin başının üstüne cilbaplarını alıp çıksınlar, giyip çıksınlar. Yani taşarik çıkanlarına koynaklarının üstünden cilbaplarını giyip çıksınlar diye. Cilbap näme? Bizimkiler käbir insanlar hijab diýdiň kellejigini ýapýar, şoňa hijab diýip düşünýär. İslamdyň kelläň ýapmaklygy buyuranok. Kim İslamdyň kelläň şey diýip ýapmaly pikir edýän bolsa, hijab diýilende kellesini ýapylýan ýalyk gözüne gelýän bolsa, ol Allah Taalaň dinine, Kur'anyna buyuran hijabı däl, ýalňyş düşünýärsiňiz ama siz. Allah Taala diýen kelläňi örtmekligi buyuranok musulmanlar. Hijab diýmek İslama göre tutuş boydan başyna örtülmeklige diýilýär. Şol hijab. Allah Taala buyuran hijabyny düşünmeýänlikleri üçin şuň kowunna käbir zenanlar peýda boldy. Kellesini ýapyp ondan aşağı dar, kellesi ýapyp ondan aşağı balakly, kellesi ýapyp ondan aşagdaky her hile gedip käfir zenanlara meňzep duran eşik geyip şoňa meňzeş edip ýörenler. Bular İslamyň buyuran hijabyny, Allah Taalaň buyuran hijabyny düşünmedik insanlar. Allah olara hidayet etsin. Allah Taala diňe kelläňi ýapdyrok, hijab diňe kelläň saçyny örtmek däl. Hijab boydan başyna bedenini tutuş örtmekle hijab diýilýär. Ve Allah Taala şol ayette cilbab kelimesini getirýär. Yudnina aleyhinne min celabibihinne. Cilbab näme? Adati koynagyň üstünden giyilýän, boydan başyna siratini, bedenini dolu örtýän giyin koynagy cilbab diýilýär. Yani zenan maskala bedenini örtýän bir gat koynak bilen öýde giyýän koynak bilen daşaryk çykmaly. Daşaryk çykanda giyýän koynak bolmaly. Giyin, kaptallar giyin, beden boynu siratini belletmeýän. Musulman zenanyň libasynda bolmaly şertler atly dersimizde giňişlerini düşündürdik delilleri bilen. Cilbaply bolmaly. Şoňa cilbap diýilýär. Diýmek näme ki musulman doganlar birinji şerti musulman zenan okuwa işe gitjek bolsa, öýden daşaryk çykjak bolsa, hijably, cilbaply bolmaly. İkinji şerti musulman doganlar işlejek yerine kefekine mahrem erkekler bilen ikiçak yekelikte galyan bolmaly däldir. Sebäbi İslamda halwat haramdyr. Halwat näme käbiler diýmek mümkin, näme diýen halwat birinji gede geçjek diýmek mümkin. Halwat diýenimiz musulman doganlar biri-birine näme mahram bolan, ýani biri-birine nikah düşýän zenan erkegiň bir ýerde yekelikde galmagdyr. Mysal üçin ofisde işleýärler. Bir erkekden bir zenan bir otogda bir ýerde ikiçak galýarlar. Şoň halwat diýilýär. Ama gaçy köplük bolsa, açyk bolsa, her cemaat halynda bolsa, ol ýam halwatdan çykýar. Ama bir ýerde ikiçak galýan bolsa, bu halwat bolýar. Halwat musulman doganlar, ýani nämehrem zenan bilen tapawudy ýok. Zenan üçin hem erkek üçin hem bir ýerde ikiçak baş-başa galmak İslam dinimizde haram. Köp kişiler haram diýildiň azyna arak şuňa meňzeşler kellesine. Bu da haram. Bizim üns bermeýän zatlarymyzdan biri, hatta bilmeýän zatlarymyzdan biri. Delili näme? Delil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi. Sahih Buhari ve Sahih Muslim'de geçen ve başka da bu barada hadisler var. Gösgönüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ýagdaý bize näme halwati qadağan edýär, haram edýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari ve Sahih Muslim hadis kitaplarına gelen hadisinde bu barada diýär: La yahluwanna raculun bi imra'atin illa wa ma'aha zu mahram. Erkek kişi yanında mahremi bolmayan zenan maşgala bilen bir ýerde ikiçak yekelikde galmasyn diýär. Mahram kim? Kim mahram, kim nämahrem, onan biz bilemizok. Garym gatym, toýlarymyzda şol sebäpli garym gatym öňbür könadan däpdi, sur hökümüne, adat hökümüne türkmenle gelýärdi, üç möleňlerde zenan aýra turardy, erkek aýra turardy. Indi garym gatym bolup gitdi. Käbir ýerlerde. Mahram kim? Ne mahram kim? Mahram musulman doganlar zenan maşgalan qaqasy, erkek dogany, erkek jigisi,
ağası, plan kakası, dayısı, şulara mahrem değil ya, şulara nikah düşmeye. Atası. Bulardan qalan näme bolýar musulmanlygynda, näme mahrem bolýar, nikah düşýän kişiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, erkek kişi ýanynda mahremi bolmaýan zenan maşgala bilen bir ýerde iki çak yekelikde galmasyn diýär. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär, la yakhluwanna raculun bimra'atin illa kana thalithuhuma ash-şeytan. Erkek kişi näme mahrem zenan bilen erkek kişine mahrem zenan bilen bir yerde iki çak qalmasın. Qallymy diye üçüncüleri şeytandır diye. Sen näçe niýetin gowy bolsa da, sen 5 wagt namazly bolsaň, zenanym erkegim tapawdy ýok. Sen hajagdyk gelenem bolsaň, sen ahunam bolsaň, işanam bolsaň, seyyidem bolsaň, tapawdy ýok. Kim bolsaň bolay sen. Awliýa da bolsaň, näme mahrem zenan bilen bir yerde iki çak halwatda galmak bolmaýar. İslam dinimiz şunu haram edipdir. Galsa diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Üçüncüler şeytandır diýär. Böwründen dürtjek, onu bir zat diýdirjek, onu oň gözüne owadan nak görkezjek, bunu muň gözüne owadan nak görkezjek. Şey dip näme? Şeytan fitne fesada düşürjek. Bir ýerde musulmanlar näme mahrem zenan bilen erkegiň iki çak galmaklary uly fitne fesada, utanç haýatlyga ýol açýar. O ilki salam verer, sonra ýagdaýyny sorar. Şeýdip musulmanlar erwet batlara sebäp bolup bilýär. Şol sebäpli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme bir-birine näme mahrem bolan zenan erkegiň halwatda, ýani bir ýerde iki çak galmaklary nämedir? Haram edýär. Alim San'ani rahimahullah Subulus Salam adly eserinde näme mahrem bilen iki çak galmaklaryň bolmaýandygyny qadaganlygyny habar beren hadisden sonra şeýle diýär. Dallal hadis ala at-tahrim khalwat bil ajnabiyyati wa huwa ijma' diýär. Hadis diýär, näme mahrem zenan bilen iki çak galman haramlygyny aňladýar. Yani bu barada gelen hadisler ve bu meselede icma bardır diýär. Icma näme? Ulamalar bir agzdan kabul eden meselesi şun haramlygyny hiç tartışma, ihtilaf ýok. Diýmek musulmanlar ikinji şert näme boldy? Halwat bolmaly däl. Näme mahrem özüne näme mahrem erkek bilen bir ýerde iki çak galmak bolmaýar. Üçüncü şerti musulmanlar, bu da möhüm mesele, bizim içimizde şuna dikkat edilmeýär, gynansak da işlejek diýip ýa-da okajak diýip mahremsiz ýeke başyna şäher daşyna gitmegi, uzak ýolagçylyga çykmagi, başga welaýete gitmegi, başga ýurda gitmegi haramdyr. İşlejek diýip okuw diýip tapawdy ýok. Ýolagçylyga ýeke başyna mahremsiz çykmak bilen başgalan haramdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'de gelen hadisinde şeýle diýär: La tusafirul mar'atu illa ma'a zi mahrem ve la yedhulu aleyha racul illa ve ma'aha mahrem. Faqala racul ya Resulallah inni uridu an akhruja fi jeysh kaza ve kaza ve imraati turidu al-hajj. Faqala ukhruj ma'aha. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär, zenan maşgala ýanynda mahremi bolmasa ýolagçylyga çykmasyn diýär. Ünsür musulmanlar zenan maşgala gösgönüje Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem goýdy gadagan edi. Zenan maşgala ýanynda mahremi bolmasa ýolagçylyga çykmasyn. Zenan maşgalan ýanynda mahremi bolmasa onuň ýanyna kefeki erkek girmesin diýär. Zenan maşgala öýde ýeke başyna oturan bolsa, gyýyz gelin tapawdy ýok, kefeki erkek şol öýe näme etmelde? O girmelde ýanyna barmalda. Bir ýerde bolup bilmeýär. Goňşy bolsun, kim bolsa bolsun, gaýnaga bolsun, mysal üçin bizde ünsürme gaýnagan bir türlük ýakyn hasap edilýär-de. Näçeden dogonyň agasy jigisi bolsa da gaýnaga näme mahrem. O genneje bilen arkyň oturup turuşup doğa ýalap bolup bollar, islamy wara haram şu zatlar. Hatta aňruji bir islamy wara aňruji erwetlik hasaplanýar şol. Şonda bir sahaba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunu aýdandan soň, ýani zenan maşgala ýanyna mahrem bolmasa ýolagçylyga çykmasyn, zenan maşgalan ýanyna mahrem bolmasa onuň ýanyna kefek erkek girmesin diýen hadisin aýdandan soňra bir sahaba şeýle diýär:
Ya Resulallah diye men plan goşulum bilen seweşe jihada gitmek üçin gitmek isleýärdim diye. Adymy yazdyrdım diye. Ona Peygamber sallallahu ona sahaba devam ediyor. Men plan seweşe jihada gitmek üçin adymy yazdyrdım, gitmek isleýärdim. Emma diye ayalym, zenanam haja gitmek isleýär diye. Ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona näme diye? Sen ayalyň bilen git diye. Müsler musulman doganlar ayaly ýeke haja goýbermegen bolmaýar. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabany cihatdan alqalya. Şeýle möhüm zat kuffara garşy, kafirlere garşy edilen cihatdan, söwüşden her eskeremete çolup duran wagtlary cihatdan alqalya sen git ayalyň bilen näme bile git haja diýe, ýanyna git diýe söwüşden galýar. Yani mesela ne derece ahmiyetlidigini söýürüm. Şonuň üçin musulman doganlar fiqh kitaplarymyzda, hususan Hanefi fiqhymyzda, Hanefi mezhebimizde eger zenan haja gitjek bolsa, tapawdy ýok, ýaş kişi zenan bolsun, gyýyz bolsun, gelin bolsun, ýaş uly zenan bolsun, haja gitjek bolsa şerti ýanyna mehremi bolmaly. Mehremi bolmasa zenana haja gitmek wajip däl diýilýär. Bunu sorun musulman doganlar. Yani gözüňize getirin, dünyadaky iň pak yer Käbe. Hac Allah Taalaň farzy İslamyň 5 esasyndan biri. İnsan şunu gowun etlen Allah ibadet maksady bilen gidýär. Şoňa da näme? Ulamamyz näme diýip goýupdyr? Hususan Hanefi mezhebimizde şerti bilen maşgala gitjek bolsa, ýa-da mehremi bolsun, bolmasa gitmek bolanok diýipdir, wajip däl şol zenana diýipdir. Şuna görä musulman doganlar, gyýyzyny, maşgalaňy, okuw diýip ýa-da gazanç diýip mehremsiz ýeke başyna başga welaýetlere, şäherdaşyna, daşar ýurtlara uğratmak bolmaýar. Kim uğratmaklyga razy bolýan bolsa, şu deýuslukdyr, beýnamyslykdyr. Okuw meselesinde de şeýle bizde ünsürilmeýär. Ay gyýyzym okutjak diýip uğratdym gyýyzymy, Ukraina uğratdym, Belarusiýa uğratdym, ay Türk uğratdym, plan ýeri uğratdym diýär. Ýeke başyna mehremi ýok, zady ýok, ýa-da dogany ýok, jinsi ýok, erkek. Musulman doganlar bolmaýar, haram şol iş. Diploma aljak diýip Allah Taalaň gazabyna galýaňyz. Okutjak bolsaňyz şoňa görä şertlerini tapmaly. Ýa-da jinsini uğrat, doganyny uğrat. İkisini bile gidip okarýalagat. Okutjam çyn bolsa, şeýde okut. İslamyň şertlerine laýyklykda okut. Emma alýan uğradyan gyýyzyň o başga ýurtda ýatyp durup bir näme işläp bir bilen ok sen, ýani erkek dogany ýok, jinsi ýok. Edil şoňa işlemäge uğradyan ýanasyny başga welaýata, başga şähere, erkege öýüne ýatyr, ogly gyýyz öýüne ýatyr, aýal da şer ýurtda gezip ber. Yani gaty aňruju deýusluk, aňruju beýnamyslyk hokman beýnamyslyk deýusluk diýse bir aňruju bir zina bir zatdyr diýip kelläňde gelmesin musulman doganlar. Ondan bärdäki zatlarym o da deýusluk bolýar, o da beýnamyslyk bolýar. Yani bir erkek üçin gaty pes ýagdaý şol. Erkege öýüne ýurduny näte aýal daşar ýurtda gezip ber. Eklenje diýmiş aýaly. Unsuraly musulman Allah Taalaň gazabyna galar. Ol gazanan pullanam haýır gelmez. O halal pulan bolmaýar ol. Bu aglawy bölek hemme zada aýdyp bolanok aýtmaga çekinýär, biz daşar ýurtda gezip ber. Özümiz bilýäs näme bilen bolup geçýän, özümiz şaýat bolýar, eşitýäs, kulağymyza gelýär. Elbetde gowy özüni saklap arasy gezip berenlerim bardyr. Emma musulmanlygyň erwetlige sebäp bolanlaram gaty kän. Bir musulmançylykda bir erkek öz zenanatyny daşary uğradýan bolsa ýeke başyna. Hem biliber onda musulmançylykdan namysdan ardan nanyşan ýok onda. Baran ýerine de gowy bilen seredilmeýär. Aýal ýeke başyna daşary ýurtda işläp beren bolsa, eýýam şoňa baran ýerine kişiler hem gowy bilen seretmeýär. Gowy ýeri bolsa-da, arasy ýeri bolsa-da zenanasyny aýalyny gyýdyn ýeke başyna daşary uğratmaz. Dogry şu pikir, dogry pikir. Namusyna gaýym bolan, din imanyna gaýym bolan, gaýratly bolan erkek öz zenanyny daşary ýurtda gyýdyn, daşary ýurtda ýeke başyna uğratmaýar. Müstereli musulmanlar biz hiç kimin bir gowuna degmek ýa kemsetmek niyetimiz ýok. Bizim haddymyz däl, hakkymyz däl. Emma musulmanlar janymyz ýa görýäs biz gezip ber daşary ýurtda. Nämeler bolup geçýär? Nähil gurrumlar edilýär? Allah'ın razılığı üçün aydiyat. Musulmanlar şul aydilyan zatlı men şahsi pikirim däl. Sen men iman eden Allah'ımızın, Peygamberimizin, Kur'an'ımızın
Musulmançylygymyň hökümü şol, Allah Taala'nın emri şol, Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in buyrugy şol. Biz şunu gowuna degmek, incitmek niyetimiz ýok. Emma hakykatlar ajy bolýar. Bir şu zatlar aýtmaly, bir şu zatlar diýmeli, nesihat etmeli. Bul musulmanlygyň gowunyň alamaty däl. Surlap da şerýatda aýalygy gezip dur, mähremsiz. Ol hijab ýok, zat ýok, garmatym. Ol pikir etmäň, o başga ýurtda işleýär diýilse, işleýär. Başga biriniň başga bir erkegiň emriniň aşagyna işleýär. Hyzmatçy ýaly edip işledýärler. Buyruk alýar. Hoýana ila şerýatda işleýär, plança pul alýar, ol bir näme tarapy, ýumşatyp aýdylýan tarapy. Emma görünmeýän we gurrun edilmeýän taraplary bar. Gep çekip ona erwet gözlerini seyredip erwet sözler diýilýär. Onu aýal belki kakasy bilen ejesi bilen ýa-da paýlaşyp bilmeýän, aýdyp bilmeýär. Şonuň üçin musulmanlygyňlar zenan maşgalany okuwa, işe, yeke başyna näme ýa-ni mähremi bolmasa ýanyna uğratmak bolmaýa, ýolagçylyga çykmaklygy şäheriň daşyna yeke başyna haramdyr, daşar ýurda haramdyr. Okuwam şeýle. Niyetine aýça gowy bolsa bolbersin. Ay men arassa men özüme gaýym durýan, men berk durýan, näme diýen. Bulan hemmesi ol şahsy pikirdir, duýgulardyr. Şeriat bir höküm goýupdyr. Biz ýaradan Allahymyz bizi bizden gowulýar. Bize näme peýdal, näme ziýanydyny senden menden gowulýar Allah Taala. Bizim içimiz daşymyz bilýär. Allah'ın hökümü şu kıyamada çeni ütkömeýär. O käbir diýär öňkü döwür ogry bar eken, näme eken, o döwür düýeli eken, bu mal uçurlyk edilýär, ay näme. Bu zatlar insanyň öz pikiri bu kitapda geçen zatlar. Şul hökümüň zenanyň ýolagçylygy ýeke başyna çykmaly däldiginiň hökümüň asl sebebi ýolagçylyk. Ol urusda uşwa ogry we jumry we ol gurrun ýok. Sebebi näme üçin? Näme üçin zenan maşgala mähremsiz daşar ýurda gitmelde, ýolagçylyga gitmelde? Sebebi näme? Sebebi şu ýolagçylyk. Şu ýolagçylyk diýilen ady ýolagçylyk bolan bir ýere gitmeli bolum, şoňa mährem bolaýmyl. O ýol gowy, erwet, ogry we jumry we öňküde galtaman bar eken, bu dör ýok eken, o zatlar ýok. Din zenan maşgala gadyr gymmat berýär. Hatta näme diýär ýanyna goragçy goýupdyr. Ol ýolagçylyga gitdimi diýär, goragçylyga gitmeli. Şol bir adam özüne goragçy tutumsa telehran itilmä diýip hondan mersi bolýar da. Gowja pikirlerin musulmanlygyny dinimiz ýa-ni şeýle bir gadyr gymmat beripdir. Ýanyna goragçy goýupdyr. Goýa näme şoň ýanyna goragçy bolup durmaly dama. Bu islamyň zenan maşgalan çäklendirdi, islamyň zenan maşgala beren gadyr gymmaty. Emma zenan maşgala gadyr gymmat berilmeýän ýerde näme? Ay 4 tarabyň açyk islam ýerine gidibermeli zenan maşgala. O islam ýerine bar bermeli, islam bilen guruluşy bermeli, islam ýerine oturup bermeli, islam ýerine ýatyp bermeli. Şu näme? Soňa bu näme diýip atlandyrýarlar? Zenanyň erkinlik azatlygy, bu zenana berilen erkinlik azatlyk däl. Bu zenanlar isleýişi ýaly ullanmak isleýänden tapan gurrunlary bul. Şonuň üçin musulmanlygyňlar şu mesele gaýrat edeliň. Näme boldy? 3-nji şertimiz mähremsiz okuwa işe, şäherdaşyna, ýolagçylyga, daşar ýurda uğratmak bolmaýar. 4-nji şert musulmanlygyňlar bu şert hem erkege de işli hem zenana de işli haram işte işlemek bolmaýar. Mysal üçin spirtli içki satýan dukanyna işlemek bolmaýar. Ya da spirtli içkiler satýan naharhanada işlemek bolmaýar. Ya bir käbir zeranlar salonlarda işleýärler, gaş ütýärler. Bolmaýar, gaş ütmek haram. Ütýäne de haram, ütüp berýäne de haram, ütdürýäne de haram. Şu ýerde işlemek bolmaýar, gazanjam haram. Diýmek musulmanlygyňlar şu aýdyp geçen şertlerimize laýyklykda zenan maşgala işläp biler. Ya da käbir işler bar, awa şol işlerde zenan maşgalan işlemek zerur bolup dur. Diýmek näme eken käbir işte zenan maşgalan işlemeklik zerur bolup dur. Mysal üçin çağa dogurtýan zenan lukman bolmaly. Edil şonuň alakda zenana seredýän lukman zenan lukman bolmaly. Bir zerurat ýagdaýda, çykgynsyz ýagdaýda dünýä gapyşdy diýende onu erkek doktora gitse de bolýar, tersi bolanda da bolýar. Bu aýry gurrun. Emma adaty ýagdaýda rahatlyk doguruna zenana gitmeli, erkek erkege gitmeli. Bir biçara bolup çykgynsyz ýagdaýda galan bolaýmasa şahil bolmaly.
Ýa-da mysal üçin gyýçaga sapak berýän muallimalar zenan bolmaly. Soňam uly ýaşdaky ýetinjek ulluk ýaşyna ýetenden soň 9-10 ýaşyndan soňra ulluk ýaşyna ýeten hasaplanýar, baliga hasaplanýar. Zenan gyýçagaçlara zenan muallima sapak bermeli. Demek nämekin käbir işlerde zenan maşgalan işlemekli hatda zerur bolup dur. Ve ayratin bellep geçmeli zadymyz musulman doganlar maşgalan eklenji, ijegi, işjegi, geyjegi ýani hojalygyň çykdyjylary erkegiň boýnundadyr. Zenanyň boýnunda däldir. Maşgalany eklep saklamak erkegiň borjudur. Şol sebäpli zenan maşgala gazanç etmäge borçly däldir. Bir zenan maşgala eger durumşa çykmadyk bolsa, kakasynyň ýa-da erkek dogunynyň ruhsady bilen durumşa çykan bolsa, ýan ýollaşynyň ruhsady bilen işlemek islese, şu şertlere göre işläp biler. Weýne de öz islegi bilen maşgalasyna öz gazanjyndan harjap biler. Hojalyga kömek edip biler. Emma mecbur däldir. Maşgalany eklemek musulmanlygyň erkegiň borçudur. Elhamdülillahi Rabbil alemin.